İşleri barha ilerleyen hususy önümçiliklerin hatarına Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekäçiler Birleşmesiniň agzasy Türkmenabad şäherindäki Bat harit nişanly jorap önümçiligini görkezmek bolar. Bu ýerde milli nagyslarymyz bilen bedelen joraplar taýýarlandyp, ýokary hil ölçeglerine laýyk gelýän önümlere isleg bar hartya. Önümüň düzüminiň 75 götürümli palta, 20 ýarym götürümli spandex, 2 ýarym götürümli elastan düzýär. Joraplaň müşterileň islegler we teklipleri giňden öwrenip, şeýlede paslawra öndürilýändigi bellerlikler. Önümçilikde Hytaýyň, Italiýanyň kämil dokmen janlary oturduryp, işler täzeleşikli ýoly goýulan. Jorap önümleri dürli görnüşli bolup, oglan gyzlara kiçi ýaşly çağalara niýetlenenler. Kämil dokuýjy enjamdan 65'de oturduryp, olar dolu kuwatyna işletilenler. Her gece günüde bu ýerde 10.000 jüýt jorap önümini öndürmäge mümkinçilik bar. Taýýar haritler targatdy boýunça ýurdumyň çar ýalyna ugradylyp, ýeterli bahadan satyga çykarylýar. Kerhanada geljekde jorap önümleriniň görnüşlerini artdyrmak hem-de eksport etmek meýilleşdirilýär. Häzirki wagtda hususy önümçilikde jemi 50 uly işçi dähme çekýär. Olaň aglabaty ýaşlardyr. Bat hususy kerhanasynyň ady bir işgärleri telekäçilik ulgamyna döredilýän giň mümkinçilikleri üçin gahrman arkadagymyza hem-de arkadagly gahrman serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan etýärler.